Gepleýän Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya türkmenlerinin geçen sanyna görnükli akıldar Mahtumul Pragynyň dogluny gününiň öňümizdäki ýylda bellenilýän 300 ýyllygynyň öňü tyrasyny, onuň eserleriniň türkmenleriň ruhy dünýäsyna orny barada gurrun etdik. Bu gepleşigimizde Pragynyň döke boldyk ýaşymyz, söýmüşem seni, uyot eýleýir, bady sabany görsem, döwlet halynyň we turgul diýdiler atly goşgularyny edebiýatçynyň nazary bilen syny diýäris. Pragda ýaşaýan türkmen edebiýatçysy we ýazyjy Hudaýberdi Haly Mahtumul Pragynyň adyna soňundan dakran goşgularyň töweregindäki jedeller şeýlede ýokurda agdalan goşgularyň many mazmuny barada dünýä türkmenlerine interwiýu berdi. Görnükli türkmen akyldary Mahtumul Pragy 1733-nji ýylda Gürgen deriýasynyň boýunna häzirki Iranyň çägine ýerleşen Günnogor Kümmet Howudyň Hajygowşan obasyna Döwlet Mämet Azadynyň maşgyrasyny dünýä inni. Arab, Fars we gadymy türk dillerine erketmegi başaran Dana Şahir Hiwanyň Şirgazy medresesine bilim aldy. 65 ýyllyk ömrüne ýüzlerçe eser sygdyran Şahiryň edebi mirasy türkmenleriň arasyna çeperçiligiň elýetmez nusgat hasaplanýar. Hudaýberdi bu gepleşigimizde Mahtumul Pragynyň käbir goşgularyny ýakyndan düşünmäge ýetýänşeriz. Praga barada gurrun edilen ýyldyly gün tertibine getirilýän bir tema bar. Olam şahyryň käbir goşgularynyň soňundan üýtgedilen bolmak ähtimallygy, käbir setirleriň bolsa Mahtumula daklan bolmak ähtimallygy barada gurrunlardyr. Töhbetde şuň dowamyny şahyryň käbir goşgularyny öňkü we soňky versiýalar bilen deňişdirmäge de çalışarys. Bu ugurda mysal getirsek ilkinjilik bilen Mahtumul Pragynyň döker boldyk ýaşymyz atly goşgusyna salgylanyp bileris. Şahyryň Turan neşriýat tarapyndan 1991 ýylda çapa taýýarlanan goşgular ýygyntysyny döker boldyk ýaşymyz goşgusyna şeýle setirler bar. Türkmenler baglasa bir ýere beýli gurdar guldumy derýaýyny ýyly, teke ýomut gökleň ýazyr alyly bir döwlete gulluk etsek bäşemiz diýe. Ýöne Mahtumulunyň Türkmenistanyň Milli Gol ýazmalar instituty tarapyndan 2012-nji ýylda çap edilen goşgular ýygyntysyna bu setirler şeýlerek üýtgedilipdir. Türkmenler baglasa bir ýere beýli gurdar guldumy derýaýyny ýyly, teke gökleň ýomut ýazyr alyly bir padşah gulluk etsek bäşemiz diýe. Birinji tapawut tiri taýpalaryň sanyny 1991-nji ýylda teke birinji ýerde ýomut ikinji ýerde gökleň üçünji ýerde gelýär. Ýöne 2012-nji ýylda gökleň ýam ikinji orna geçipdir, ýomut üçünji orna geçipdir. İkinjilik bilen goşguýynyň 91-nji ýyldaky versiýasyny Mahtumul bir döwlete gulluk etsek bäşemiz diýe. 2012-nji ýylda Mahtumul bir padşah gulluk etsek bäşimiz diýe. Şeýle tapawutlar näme üçin bar? We olaryň aňyrsyna nähildir bir maksat ýatan bolmagy mümkinmi Hudaýberdi? Elbetde onuň aňyrsyna uly maksat ýatyr. Şol soňky 2012-nji ýyldaky diýen neşrindäki has hakykata dogry gelýär we gol ýazmalarda bir döwlete däl-de esem hakykatdan bir padşah gulluk etsek diýe. Ol padşah şol döwürlerdäki Ahmet Durranyny göz öňünde tutýar. Owganistanyň Hiratda han bolup geçen adam. Biz şol Ahmet Durrana raýat bolsak, Ahmet Durrany bilen ýyl bolsak, şonu biz öz birligimizi, bütünlüğimizi saklap bilerdik diýen pikir bardygyny aýdýar alymlar. 5 taýpa bar aýdylanyna, ol şol töweregi bir sewitin çägini göz öňünde tutýar. Ýagny türkmeni däl, esemdiňe bir sewitin çägini, ýagny Owganistana golay bolan köpetdagyň töwereginde ýaşaýan adamlary göz öňünde tutýar. Ýöne gynansaňam şeýle ýoýulmalary bolupdyr. Meselem dünýä tejribesine alnanna egerde şolar ýaly ýoýulma bolsa ýa-da ütgötme bolsa onu aşakda çykypdy aýdylýar. Şol gol ýazmada şeýle, plan nusgada da şeýle. Biz şu görnüşi allyk şoň arasyndan diýip görkezilýär. Ýagny okuýjulary bulaşdyrmagy üçin. Ýöne gynansaňam bizde ol ýok. Şol kimdir biri Mahtumuluny düzedýär. Ol şol düzedilen görnüşüne de gidýär. Mysal ýokmuny aýtsak, Mahtumulunyň geçen asyrda Türkmenistan neşriýaty tarapyndan çap edilen kitaplarynyň ählisiniň diýen ýaly redaktory 70-nji ýyldan te 90-njy ýyla çen 20 ýyl aralygynda şolaryň redaktory Şahir Atamrat Atabaýew bolupdy. Soňra Atamrat edebiýat sunugat gazetinde çykyş edip Mahtumuludan düzeden ýerlerini aýtdy. Şu sözleri men düzetdim. Ne plan goşgusyny şeýle tertipde goýdum. Şonuň guruluşyny meselem mesnewi şekilli 11 bogunly bolsa ony 6-7 bogunly edipdir. Şolar ýaly ütgeden ýerler bar. Atamrat Atabaý Mahtumuluny ütgedenligini aýtdy, boyun aldy. Därde Mahtumulda döwlet halynyň näme bir goşgy bar. Sünniýe sütünler küfürge setdir, çalsa tygy tiýdi döwlet halynyň älimne desandyr, ýyllarda hatdyr, söhbet içresede döwlet halynyň nip başlaýar. Şol ýerde döwlet haly bolanda haýsy döwlet barada gurrun diye. Sözleri pent olup kaldı tillerde, pakirler penahi yaman günlerde, Irak ülkelerde yakın illerde, dost düşmanı razi döwlet halynyň niye?
Bu yerde bir zady gözüňde tutmak gerek. Magtumuly umuman aýdylanma şol hanlara, beglere beýle bir simpatiýa bildirmendir, beýle bir ynam bildirmendir. Ýöne şonuň dörjülüğiniň başynda, ilki başda şol ýaňyda aýdyşymyz ýaly Ahmet Durrani, Şowdurhan, şolar ýaly aýry-aýry adamlar gelýär. Bu dörjülüğiniň ilki başynda gelýän ideýa. Onsoň Magtumuly egerde üns berseňiz Türkmen binasy diýen bir möhüm goşu bar. Şonu ol egerde ol erkin bolsa, budur Türkmen binasy, bir erkin Türkmen binasyny erkin Türkmen döwletini gurmak ideýasyny öňe sürýär. Sebäbi şol döwürdäki syýasy şertler şeýle bolupdyr. Bizim bilişimiz ýaly şol döwürlerde Irana şalyk eden Nedir Şah, Afşar türkmenlerinden bolan Nedir Şah öldürilenden soň Iranyny hem Azerbaýjanyny şol bir näçe bölünüşler emele gelipdir. Şol bölünüşler netijesinde türkmenler bölünip aýratyn bir döwlet bolsa gowy bolardy diýen ideýa dörýär. Şol ideýany kim alyp çykjak, şoňa kim ýolbaşçylyk etjek? Şonu gözlemek pikir bar Magtumuly. Şonu gözlemek pikiri. Şonuň üçin ol şol Şowdurhan, Ahmet Durrani ýaly adamlara, şahslara ýüzenipdir. Birim Magtumulyň eserlerini iki söýgü bir-biri bilen bäsleşen, ýarşan ýaly bolup görünýär. Käbir goşgularyny aşa peýgamber söýgüsi barada gurulýar. Peýgambere aşyk bolan şahyryň setirlerini okumak bolýar. Beýlik goşgularyny meňli atly bir gödel taryplap ýazan goşgulary has öňe taýlanýar. Dini edebiýatlardan çen tutup syn edilse, meselem bir ýörege iki söýgü sygmaz ýaly pikirler edýär bilişimiz ýaly dini literaturada. Şeýle bir setir bar: "Ya Habib, hak Resulu, sen çyn janyň söýmüşem seni. Derwişler gadyr gejesini söýendek söýmüşem seni" diýär. Eýleyip seyru seyrany, keşdesem kullu eýrany, misli Ibrahim sarany, söýendek söýmüşem seni. Yakup ýurt etdi Kengany, ogludur Misir sultany. Misli Yusuf Züleyhany söýendek söýmüşem seni, peýgamber söýgüsini wasp edýär. Soň uyat eýleýär goşgusyny meňliğini şeýle taryplaýar, meňli hanymy şeýle taryplaýar. Giyinipdir gyzyl aly, bilmen nedir ýar hyýaly. Göz edip ýumut ahaly bizden ki uyat eýleýär. Ykbal çapmaz ýörey diýsem, ýokdur malym berey diýsem, aç roýuňy görey diýsem, öwrülip uyat eýleýär. Görüşeli meňli hanym, istihanım şirin janym, pragy diýir imanym ýetdirmez, uyat eýleýär. Umman şu iki söýgü nähil düşünmek daýrda? Bu taýda ol bilene şol meňli diýilýäni soň Magtumuly goşulan görnüş, ýagny soň Magtumulyň adyna berilen goşgularda gelýän ad, ol Kılıç Milli tarapyndan 214 goşguda öňe sürilýän pikir. Hakykatda häzir Türkmen sahrada ýaşaýan Magtumulyň nebereleriniň aýtmaklaryna görä, ol hiç şeýle meňli bolmandyr, olar meňliğini tanan oklar. Şeýle hem biz döwrümizde aýdýardylar, meňliğini Şeyh Harpyk diýen birine durmuşa beripdirler diýär, durmuşa çykarypdyrlar diýär. Ol Türkmen sahrada ol Şeyh Harpyk ýok. Bir Magtumuly soň goşulan zat, soň goşulan eser ol. Gönüden gönüp. Ol şeýle ol düşünükli. Inni iki söýgü bar daýdylanda. Ol hakykatdan hem peýgamberi söýýär. Peýgambere özüniň dost bolmagyny isleýär. Ol hakykatdan hem Allahyny da gözleýär. Meselem näme sen diýen boşgusyny. Bir sowapçylyk uğrunyň bir ýörelwesi, bir akabasy. Ol ýerde şol bir uly ruhy çeşmeni söýmek, hak taralaryny söýmek, onuň Resuluny söýmek ýörelgeleri bar. Şoňa laýyklykda da Magtumuly şol hak Resuluny söýýär, oňa ägirt uly hormat goýýar, hem ony gözleýär, öz ruhy dünýäsinde gözleýär. Bir kanuny laýyklyk, şoň bilen birlikde edil ışky lirika diýip alsak, meselem byza gelne bolan söýgü ýa-da hormat, ýa-da olaryň gözelligini beýan etmek. Ol goşguda Magtumulda bar, meselem şol peýgambere bolan söýgüsü bilen gözelsen diýen goşgusyny deňeşdirip bolar. Gözelsen diýen goşgusyny ol ajaýyplygy, täsinligi wasp edýär. Ýöne munyň özü umuman dini garaýşlara çapraz gelen ok. Sebäbi eger biz Zebury atlasak, mukaddes kitap Zebury atlasak, şol ýerde Dawud peýgamberiň hak tagalla dünýäniň eýesine bolan söýgüsü bar, goşgulary bar, şol bardaky aýdymlary bar. Ençeme aýdym bar şol ýerde. Şoň bilen birlikde Zeburda Süleyman peýgamberden galan nakyllar bar. Şoň bilen birlikde Zeburda Süleyman peýgamberiň gözellik baradaky söýgü baradaky goşgulary bar. Şol söýgü baradaky goşgy Zeburda bar, mukaddes kitapda bar. Diýmek, mukaddes kitapda şol söýgüde de bir orun berilýär. Şonuň öz bir oruny bar, öz ýeri bar. Kut şol oruny laýyklykda Magtumuly gözel gyzy wasp edip
edip bilýär, umuman zinan gözelligini wasp edýär, olaryň beýik tarapyny aýdýar. Meniň pikirimçe hiç şeýle gapma garşylyk däl. Bu umumy bir kanuny laýyk ýagdaý. Indi Mahtumul Pragynyň bady sabany görsem, goşgysyny käbir geografik adlary we şahslaryň adlaryny duş gelýär. Dehstanyň baýryny bady sabany görsem, Bahavettin Mirkulal zeňi babany görsem niýe? Nagleyni arşa täşdir, ady älemi paşdyr, iki jahan mätäşdir, arap zybany görsem, gelen geçer çast edip, eglenmez güzeş edip, köňül aýdyr keş edip, älem jahany görsem niýe? Hyzyr kimin çöllerde, Ilyas kimin köýlerde, Kowuz kimin daglarda ýagşy ýamany görsem, ýokurda Hindistany, arkada Türkistany, öwliýäler ummany olurumyssany görsem. Niş ýerde Hindistan düşnükli, Hindistan häzirim bar, şo Türkistan ýa öwliýäler ummany rumussan ýa soň Dehsanya, Bahavettin Mirkulal diýä zeňi baba diýä. Şu şahsiýetler kimler we şu geografik adlar nerelere häzir gabat gelýär? Uday berdi. Bir ören goşgy men aşa görýän, hormatlaýan sebäbi şol bir topar ýerleri men özüm gördüm, syýahat etdim, şoňa da degenýän, buýsanýan, ol bilen Mirkulal baba barada aýtsak, Bahavettin Naqşbendiýiniň mazary bardy. Häzirki Bukhara sebitinde, Bukharanyň aşak tarapynda ýerleşýär. Naqşbendiýiniň mazary ören gowy saklanypdyr. Şoň bilen birlikde onun meniň hyýalyma görä gündegor tarapda bolsa gerek. Sebäbi beýle bir ugurlary keseden baran adam üçin ugurlary kefetlemek gaty kyn. Mirkulal babanyň mazaryny men ziyaret edip gördüm. Ol mazar dur Mirkulal baba kulalçylyk bilen küýde taýýarlamak bilen meşgul bolupdyr. Beýleki bir tarapdan Hindistan barda seniň özüň ören gowy aýtdyň. Türkistanyna Hoca Ahmet Yasawu bolupdyr. Hoca Ahmet Yasawu da ören beýik adam. Onu Magtumuly bir näçe gezek ýatlaýar. Şonuň bilen birlikde Magtumuly şeýle setir bar. Mekke'de Muhammed, Türkistanyna Hoca Ahmet onuň ady ýetip barmyş diýär. Edil şol Mekke'däki Muhammed peýgamber ýaly Türkistanyna ýatan Hoca Ahmet Yasawyny ören ýokurda goýýar. Türkistanyna Hoca Ahmet Yasawynyň mazary bar. Ol elbetde häzirki Gazagstanyň Türkistan şäherine bir ol beýle bir daş ýerden häzir barmak görmek mümkin. Ol ýere oňat demir ýol bar ýa beýleki gatnawlar bar. Rumistan barada aýdylanna şol döwürdäki Türkiýe Rumistan diýilýär eken. Rumi, Celaleddin Rumi diýerler, Mevlana diýerler. Şolum Rumi şol ýeriň ady bilen bagly. Şol Rumda ýa-ni Türkiýede Kaysary şäher bar. Şol Kaysary şäheri de Magtumulda gelýär. Magtumuly Türkiýanyň gaty köp gezek ýatlaýar. Şonuň bilen birlikde hakykatdanam Türkiýe ägirt uly öwliýäleriň mekany bolup durýar. Ýagny öwliýä derejesinde ýaşap geçen beýik şahslaryň mekany bolup durýar. Elbetde ol ýerleri görmek, olara ziyaret etmek Magtumulynyň iň gowy, iň oňat arzularynyň biri bolupdyr. Turgul diýdiler, goşgysyny Mahtumul Pragy bir düýüş barada gurrun berýär. Şu goşgy Mahtumulynyň dinarlygy, dine çemereşmesi barasyna nähili pikir döredýär? Bir Magtumulynyň alan patasy, ýagny Magtumulynyň bütün dörejliginiň başlangıjy. Sebäbi şol döwürlerde, ol häzirki döwürde de bar. Meselem şahir bolmak üçin, bagşy bolmak üçin ýa-da bir ozon ilim öňüne düşýän adam bolmak üçin sen hyýalynda ýa-da düýşüňde ak pata almaly. Sana kimdir bir ak pata bermeli. Ak pata bermek düzgünü öňden gelýän ýagdaý, meselem Tewratda her bir peýgambere ondan öňkü peýgamber pata berýär, şoňa ak pata berýär. Şondan soň onuň peýgamberligi başlanýar. Hut şolar ýaly şol däbi Magtumuluda gaýtalýar. Egerde Magtumula bir ak pata bermedik bolsa, bir ýol açmadyk bolsa, ol şondan soňky sözlerini aýdyp bilmezdi. Ýa-da onu aýtsa, ona inanmazlyk edenler tapylardy. Şoň üçin Magtumuly men şu adamlardan pata aldım. Şular bana ak pata berdiler diýip özüniň pir saýan adamlaryny şol goşguda hatarlap getirýär. Bu Magtumuly üçin bir açyş. Magtumulynyň sözüne düşünmek. Magtumulynyň aýdýan hakykatyna ýol açýan ören bir möhüm goşgy. Ine Magtumuly şol tanymal adamlaryň okuwçysy. Ýagny Magtumuly şol adamlaryň ak patasyny alan adam. İkinji bir tarapdan biz okan döwürlerimizde, bizden soňky ýyllarda uniwersitetde umuman filosofiya, filologiya hem tarih fakultetlerine sohputçuluk uğru beýle bir öwredilmedi. Bir elbetde gynançly ýagdaý. Egerde sohputçuluk uğruna gelsek,
onu bir sohpçuluk uğrunun, şol däbin başky ýörelgesi, şunun esasy uğurlarynyň biri. Magtumuly öz dünýä garaýşy boýunça sohpçuluk uğruna, sohpçuluk taglimatlaryna has ýakyn bolupdyr. Şunun bilen birlikde de Bahaweddin Nakşibendiýiň dünýäwi garaýşyny ileri tutupdyr. Ine şol adamlaryň garaýşy, şol adamlaryň dünýä garaýşy, şol adamlaryň öňe süren ideýalary, öňe süren ündewleri Magtumulynyň geljekki dörejligine ýol açýan bir ýagtylyk bolup durýar.